Altmyş ikilenji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman doganlarym bagyşlap olyň. Bir on bäş dagda gijä galdym. Internet diýenim etmedi. Allah tebarek we taala öz fazlyna salyp, keremini salyp, hemme etýän ybadatlarymyzy hemme kemçiligi bilen öz rahmyna salyp kabul etsin. Syddyk razyýallahu anhu wagty ki namazyny tökedipdir. Namazyny tökedende, Ýa Resulallah, namazdan soňram men näme doga okaýyn diýip aýdanda, Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kebira we innehu la ýagfiruz zunube illa ent fagfir li magfireten min indik Warhamni inneke entel gafurur rahim diýip şo dogany öwretdir. Namaz okypdyr. Kim namaz okypdyr? Syddyk razyýallahu anh okyp namaz okypdyr. Näpurun namaz? Syddygyň namazy. Bir adamyki Allah tebarek we taala şoňa towfyk beripdir Syddyk lakaby almaklyga. Şo namazyndan soňram näme edipdir bilýäňmi? Istigfar edipdir. Otam waý bu hal biziň halymyzda-da. Doga edeliň Allah tebarek we taala her bir ybadatymyzy her bir kemçiligi bilen öz falyna salyp kabul etsin. Gerekli bizden, bizden laýyk, bizden beter bir gelşikli şu ki biz her bir ybadaty edemizden soňram çe Kuran okymaklyk bolsun, çe zikr etmeklik bolsun, çe namaz okymaklyk bolsun, Şoňa meňzeş haýsy bir ybadat ki şony Allah tebarek we tealanyň buýrugy diýip etýäs, şol ybadaty edemizden soňram Allah tebarek we teala mütewejje bolup, istigfar edip, Ýa Rabbel Alemin meňa başaran şu boldy, öz fazlyňa salyp bagyşlaweri, rahmatyňa salyp kabul edeweri diýip inşallah doga etmeklik çyndan ýagny biziň bendigimize bir laýyk bir zat. Çünki biz öz namazymyzdan özümiziň habarymyz bar. Hop baraýly soraglara. Salam, salam aleyküm. Salam. Salam, gowmy ha? Aslynda gowmy halyň? Alhamdulillah, gowmy sen? Hudaýa şükür, agam Allah wata. Jan Pälwan, işiň bolsa. Aguna şu gün pejinde bir zat goýupdyrsyň bilýäňmi? Hawa. Ol Ahun Kary bardyr. Hawa, Hudaýberdi Kary. Hawa, hawa. Hawa şeýle. Oham şu gün şoň birini eşitdiremde o da ahundy-da. Oham dogrudyr diýdi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hawa. Men diýen dogry bolsa ne diýä aýdaňyzak millete diýen. Hawa. Aý keplemem gitdi o meň ýanymda. Hawa-da, alhamdulillah wal minne şoňa meňzeş gürrüňleri bi Aýadyň gürrüňi, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, bu hürüm bişirim, düşürim, aý getir-ha getir, ämin-ha ämin. Bu zatlaň ýoklugyna ahun molla ki dursun, sen şi 65 ýaşan adamdan-da sorasaň, şo-da aýtýar-a, owal bu zatlar iýilmeýärdi diýip. Emma gynansak-da, soram hulasa şi haýsy bir kemçilikler orta gelipdir, şi ýuwaş, ýuwaş başlapdyr bi. Muň başlamaklygyny men saňa aýdaýyn. Näporum başlapdyr diýýär bilýäňmi şi? Näporum türkmen il arasynda şi iýilmeýän zat, şi iýseň ýüregiňi öldürýär diýen zat, hatda nagadar ileride şony iýseň gost edilmeli diýilýän zat, hatda şi iýmeklik bilen ýüregiňi öldürýär diýen zat, äslen dogry däl diýlip duran zat näporum ýol alypdyr diýýär. Meň ýanymda bir däne ses bar. Söýün hajy diýýär. Maňa Akga hajy diýýärler diýýär o. Dos oglanym bar meň ştada ýaňky tatarda, tatar olýa galyban, Mejit Jojani diýen dosum bar, şo dos oglan şo ýaşuly adam bilen şi Bişirwanda ýokarrakdaky obalaň birinde şo ýaşuly bilen bimarystanda sataşýa, gürrüň etýä. Oň gürrüň edeninde şo bir gürrüň aýdypdyr. Oň gürrüň aýdanyny ýaňky sesini zebt edip, ejaza alýa şondan. Men şuny oňa muňa eşitdiräýinmi? Ony eşitdirseň eşitdir diýýä. Şo ses mende bar, kime gerek bolsa-da ibereýin. Ýadyma düşýän zat şony aýdyp bereýin. Onda diýýä, näporum şu türkmen il arasynda şu iýilmeýän aýadyň taamy, häki ölünende öleniň öli öleniniň yz ýanynda larysyny çenli gulplap şondan külen zat içmeklik dogry däl diýýän millet kowum. Ne forum bolup şun marahym şu forum marahym ekber jüje dönderipdirler bilýäňmi? Başlamaklyk şadam bolupdyr. Biz diýe şu dada ýatsa hem birowaryň birinde şo. Şondan diýe bärik diýe aýada gaýtdyk diýe. Täze diýe tagryban galyby penja şiş ýa penja heft şo zamanda diýe. Men bir maşyn alypdym diýdim ýa ýandaky maşyn alypdym diýemi. Şondan gelýärkäk diýe ýaňky ýandaky aýtdy diýe falany diýip diýe. Näme? Onda ýuwaşrak git diýip diýe. O näme diýip? Bijwana garşy gelýärler hany. O näme diýip, gardaş, olara barsaň, sotam şu suratynda ölä zat bişirýärler, otam şu suratynda barahym bir taam berýärler, şony iýmelilerden, Hudaý saklasyn olara çepbesine ýaplanyp bir tykaýarlar gardaş diýipdir, şony iýmelilerden diýdik diýýär. Bolýa, otam şonda ýoşadyk beýle şeýle bire gelipdirler, gelsek-de diýýär, gynansak-da bular diýýär taamyny diýýär düşürmäpdirler diýýär. Näme etdir diýýär otam, o-da ýol oýnapdyrlar. Ýol oýnap dur şo nebsiň ugruna gezip beräni adamlar ýol oýnapdyrlar. Şonda diýýä onça bir zatjyk aýdyldy diýýä jelesäň içine. Şeýleje bir zatjyk dadym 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 şol ölüňki diýdi diýýä. Hom adamlar diýdi diýýä biri. Ola ölüňki diý, ona datdyňyz sawuldyňyz, indi siz biziň mimanymyz, biz siz gawy sylajak diýip diýýä şondan diýýä dökmän dur dedi ortak diýýä. Otam şo gürrüň şo tadan başlapdyr gynansak-da. Otam ondan soňam ýolma salýana geçdi, ondan soňra beýläk geçdi, beýläk geçdi diýýär. Soňram şu suratyny soňram Hudaý saklasyn manam şi IHI bolupdyr. Men özüm daýygan ýadymda saly şäsde heşt ýa şäsde hefte, 67-nji ýyl, 68-nji ýyl dagy men şo zamanda bir iki ýyl molla okydym ýolma salýanda. Şol tada molla okyp ýörkäk men dagygan ýadymda kän ahulla, mollala, zatla şo ýolma salýanda üýşdüle. Haýda haý gel ha gel näme şo tada nagadar ha ulamala galyben imza edillemika diýen. Ki aga şu aýat üç gün bolmaly ha. Şeýlemi hawa bolýa. Küllen teswip boldy. Onam obamyzda iki nefer şehit adyny alan bar. Erjepdurdy Nafeýi, Gylyçdurdy Nafeýi. Şo Gülek Barahym daýy ýegenlerden. Gülek Gülek Barahym daýylardan. Onam şol şonuň birden bir barahym şu suratda şehit bolup gelende ittifagan nobat şo bendä düşdi. Otam onda näme etdiler? Üç gün etdiler. Otam şoň eýesiniň adamlary şo Gülek daýylaň biri gaty gyn görüp, gaty narap bolup, Hulasama hahulla hanam janam, çyparym çyparym bolmaly, şije bolmaly razy edip, şoňkyda üç gün etdiler. Emma yz ýanyna gynansak-da, ahun agalaň biriniň öz zenany saýyrly, munda ýedi gün tutdular, nagadyr-ha iha-i, iç-ha-iç, Otam näme etdiler bilýäňmi? Düzelende-de şo zada ahulla boldy, gynansak-da bar ahym. Bozulanda ahulla boldy. Soňra suratynda bir bolup-da bar, ýoň bolup giden zat, Mudary hem ulamanyň nagadar halyny bilýärler ki, ýöne şuny nä forma aýtmaly, näcir aýtmaly, aýtjak-da bolsaň bar, Hudaý saklasyn, obadan çykmaklyga teýýar bolamaly. Ýagşy Mejit Jürjani diýen dost oglan bar Tatarda. Şoň gürrüňini men awal-da berdim. Şo Hudaýyň bendesi biziň hulasa şi Fezaý Mejadyň üstünden şägirt kädi gelýä, kädi gitýä. O şo suratynda şol meň özi aýtdy, men hafyz diýdi, Hindiýany aldym diýdi, Hanifi mezhebiň kitaby, Reddul Muhtar aldym diýdi, Hanifi mezhebiň kitaby. Ozam bir şo kitaplaryň biri bilen diýýä, obaň diýýä ahunlaryň ýanyna bardym diýýä. Ozam bardym hüjreden bir dähek tutdy, bir aýyp durmuşdyk diýýä. Näme işiň bar Mejitjan da? Bir sorjak zadym bar, bir işim bar. Bar metjide diýdi diýýä. Metjide bir geldim diýýä, o da aňyrdan geldi diýýä. Ozam näme Mejitjan? O kitap açdym diýýä öňüne. Tagsyr, şu näme diýýä diýdim diýýä. O şeýle göz et diýip diýýä. Näme diýjek bolýan diýipdir. Näme diýjek bolma diýipdir. Şu kitap näme diýýä diýipdir. O näme diýen belli kim diýipdir. Onda näme muny aýdaňrak diýipdir. Onda muny aýtsaň obadan çykma bolýa Mejitjan diýipdir. Men başarjak diýipdir. Onam aýtjak bolýan mana bu zatlary bütin türkmen il arasynda Ahumoladan başla 65 ýaşan da bilýär. Köp ulumala da bilýär. Emma gynansakda şu bir formul hulasy ýa kaýşym ýaly ýoň bolup gidipdir. Bilýänlere barahym hulasa kepläp bilmän galypdyrlar. Bilmeýänler de bilmän ämin diýipdirler. Şu form özüne bir gynansak-da resm bolup aýlanygly. Indi-de bar musulman doganlarym bolsa, bu zat ýalňyşlypdyr-da. Ýa Hudaýberdi kaýda jan çekip hulasa mugyýet bolmapdyr, aýtmapdyrlar. Allah bilen kasam baba, biz siziň öliňize duşman däl, siziň sogabyňyzy biz gyn görüp duramzak, siziň kyýamatyňyz bar biz ýakjak bolup duramzak. Biz şu aýtýan zadyňyz men ýalak adamlar, Mufti Merdani ýalak adamlar, başgaky ulamalarky ortak geldi, adyndan, abraýyndan geçdi musulman doganlarym, şu biziň aýtýan zatlarymyz siziň öz peýdaňyz, öz haýryňyz, özüňizden çürim. Biz siziň öliňize duşman däl, diriňize duşman däl. Ölä sadaka bermeli däl diýen gürrüň ýok. Ölä sadaka berjek bolsaň, aý-gün bellemäjek, ho garyplar bar, ýetimler bar, ýesirler bar, nagadar ha şo gurbanlyk almaýan ýerli adamlar bar, nagadar ha harçly, borçly, garzly, gawally adamlar bar. Hudaý üçin şulara beribermeli, hem öz harç-borç taýdan özümize gawy, hem sogap taýdan özümize gawy, hem doganlyk taýdan özümize gawy, hem bir adamçylyk taýdan o barada sen bir-biriňi gözläp dursaň nagadar mähir-muhabbet artjak. Pygamberimiziň öz aýdan kepi bar, Erhamu men fil ard, ýerhamukum men fis sema. Siz ýeriň ähline rehm ediň, asmandaky bimesal Allah jelle jelaluhu Zat Hak şo size rehm eder diýipdir Pygamberimiz. O wagty ki biz şu zatlary eger bar rahim öz düzgünimize salsak bir ýalňyşlyk bolupdyr-da. Bolupdyr aga näme bolsa bolupdyr. Geçenlerden geçeliň inşallah şu zatlary dogry düzgüne getirip-de inşallah hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar inşallah. Hop, sen başa etjek gürrüň barmy? Eliň agyrmasyn ahunda. Bolýa gör. Ýok, şony aýdaýyn diýdim. Fat, ýene gawumy goýduň da şony. Boldy, Allah Taala kabul etsin. Ha, ol ahun öz ýanymyzda işleýär-de. Ha, şeýlemi? Ha, o men sen kineşdiremde ynanmady. Şeýlemi? Ol sadakny dilesin. Soram özüňki diýdi. Ba ahun diýdim özüňkilerden diýdim. Mümkin bir gulak asy gör diýdim da. Şeýle. Dogrudyr. Allah kabul etsin. Keplemen gitdi. Allah Taala kabul etsin. Ha, ýene alma. Bolýar musulman. Şony aýdaýyn diýdim. Bolýar, bolýar. Allah kabul etsin. Bolýar, gaýrat. Assalamu alaykum. Ýazga baraýdy. Musulman doganyň biri sorag sorapdyr, sadaka iýmeklik harammy diýip. Ýok, musulman doganym, sadaka iýmek haram däl. We-de ölä sadaka bermeli diýip kitapda gelýär. Ölä zyýafat bermeli däl diýýär. O-da iläni kemçilik. Şuňa Reddul Muhtar diýýärler. Munda beýlesini beýläk okatýarlar. Adyny. Şu Hanefi mezhebiň kitaby. Şu Hanefi mezhebiň kitabynyň bar, şu näniň depesinde Ölä zyýafat tutmaly däl diýýär, eteginde ölä sadaka bermeli diýýär. Onsoň şu zyýafat bilen sadakanyň näme parhy bar? Öli ýaly hantama diýýär. Ölä sadaka bermeli, ölä zyýafat bermeli däl. Sadaka diýýärler garyplara, ýetimlere eltip bermeklige diýilýär aslynda. Zyýafat diýýärler milleti çagyryp, milleti doýurmaklyga diýilýär. Kitap şuny aýdypdyr, Ölüňize sadaka berjek bolsaň, milleti çagyrmaň. Milleti öýüňe getirip, bar myhman suratynda myhmannawazlyk etmäň diýipdir kitap. Näme etmeli onda şo garyplara zatlary bermeli musulman. Şo taýdan sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ölülerden üçin toý tutmaly. Beýle hakda biz şo etip işimiz näme diýýär? Kitap şuňa toý diýýär. Biz sadaka diýýär. Kitap sadaka diýmeýär oňa. Sadaka boljak ol ýaňky aýdyşym ýaly oňa muňa etip bermeli musulman doganlar. Berekella, berekella. Şu wagtda ne bar ýaşuly ýene akly diýýär. Belki fake page gelip dur. Aman Allah Ahsan. Dikkat ediň, musulman doganlygyň biri sorag sorapdyr. Namazdan soňra doga etmekligiň hokmy näme? Hanefi mezhepden men tahkyk etşime görä, Haşiýet Tahtawyda, Reddul Muhtarda, Hendiýede, adyndan şu üç täne kitapda öz gözüm bilen gören zadym şu musulman doganlygym. Hanefi mezhep boýunça, ähli sünnet boýunça biziň bäş wagt namazymyz bar. Bäş wagt namazymyzda iki form. Näçe nä form iki form bolýar? Bir namazda bar, ertir namazy bilen. Ikindi namazdan soňram näme ýok? Sünnet ýok. Öýleden soňram, agşamdan soram, ýasydan soram näme bar? Sünnet bar. Ozal Hanefi mezhebi kitabyna gelşine görä, ymam ol bir namazlar iki, şondan soram sünnet ýok. Ertir namaz, bir-de näme? Ikindi namaz näme eder diýe, ymam salam bereninden soňram diýe, Islese diýe, dolanar diýe. Ýagny kybla garşy myhyp oturmaly däl diýipdir. Kybla garşy myhyp oturmaklyk bedgat diýipdir. Şonda hem Pygamber Hudaýyň etmedik işini sogap bilip etmeklige bedgat diýilýär. Ozam ymam ertir namazyndan soram, ikindi namaz okaýandan soňra ki sünnet ýok, yzyna dolanar diýe, tesbihatyny sanar diýe. Herkes 30 syrap Subhanallah, 30 syrap Elhamdülillah, 34 30 syrap Allahu Ekber bara, şony sanar diýe. Aýatul Kürsini okaýar diýe. Başga okynmaly zatlar sanapdyr. Şular şu suratynda hak edipdi bar ahim, şo suratyny elin galdyryp islese doga eder diýe. Bir tarap doga etmeklik farz namazdan soňram Hanefi mezhebi muhakkyklaryna görä üýşüp, üýşüp bar-a farz namazdan soňram bir tarap doga etmeklige ejaza beripdir. Ýok, islese-de diýipdir, wagty ol bir namazdan soňramky sünnet ýok, ertir namazdan soňram, şo suratynda ikindi namazdan soňram islese diýipdir, turup gider öz işinden ýaňa diýipdir. Düşündirip bilýärmi? Pes onda bäş wagt namazyň ertir namazy bilen ikindi namazdan soň näme ýok boldy? Sünnet ýok. Ymam dolanar, tesbihatyny sanap, islese millet bilen bir doga etse edamaly, ejaza bar. Etmän çykyp gitse-de hiç bir aýpy ýok. Millet-de şeýle, şo bir doga özüň oturjak-da bolsaň oturamaly, ýa bir özüň doga etseň edamaly, çykyp gidende gidamaly. Emma, ol namazlar iki, ondan soňra näme bar? Sünnet bar, öýleden soňra. Şo suratynda, agşamdan soňram, ýasydan soňram. Onda näme eder? Ymam farz namazyny okydymy, dolanakam ýaňky oturjak bolsa oturar, ýogsam-da sagyna ýa soluna, asyl gelýän şu wede, salam salam beren soňra sagyna ýa soluna bara hem geç akynam, öz diýen duran ýerinde sünnetini okyn bolýar. Sagyna ýa soluna geç akynam sünnetini okýar, ondan soňra palan etmeli diýen gürrüň ýok musulman doganlarym. Ondan soňra her kim öz halany, oturyp Kuran okaýan Kuran okaýar, doga eden doga eder, näme bolsa nefil okajak adam nefil okaýar, gürrüň etjek adam gürrüň eder, emmä nehzi münkerden şoňa meňzeş. Derkul marahim farz namazlaryndan soňra, külem bäş wagt namazdan soňram bir sapar üýşüp doga etmeklige ulamalar gonjaýyş goýupdyrlar. O-da şätde gonjaýyşynda etseň edamaly, etmän bir çykaýdan bilen-de munda hiç bir musulman doganlaryň kemçilik ýok ýani. Men gören zadym şu, şundan göni zat göremok dogrusy. Ha. Hakkı Karaca bolsa ýolma haýançy bolmaly bi. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Tamam. Gawma. Elhamdülillah. Gawma elham. Gaw gurban. Jan pälwan. Ahun öýde mawlud aýtdyrmak näjire? Küllen hem mawluddan sonra da öýde bolsun, daşarda bolsun, her bir ýagdaýda bolsun. Hmm. Külli külli sorusyny sorama bolýar sebäbi Hanefi mezhep boýunça, hawa, Hanefi mezhep boýunça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň halatyndan, zadyndan gürrüň etmeklik her wagt her zaman 2 bol, 3 bol, 4 bol, 5 bol, dükanda bol, öýde bol, Mawlidin Nebi da bilýäň, Pygamber bolandan, oturandan, turandan gürrüň etmeklik bula sogap. Emma şu türkmen il arasynda okylýan Mawlud hany gynansak-da şunda kän kemçilikler bar. Kän şunda ýalňyşlyklar bar. Otam şo taýdan şol ýalňyşlyklar bilen türkmen il arasynda okylýan Mawlud hanyda munda sogap ýok musulman doganlar. Hamana görde men şu wagt iki rekat nefil namaz okaýan, farz bolsun ýa nefil bolsun. Wagty geçiň içinde haýsy bir wajybatyny, haýsy bir farzyny etmesini men etmänden soňra meň namazym başdan aýak dogry bolmaýan bolsa, haýsy bir amal-da şeýle, mowludhany bolsun, şoňa meňzeş bolsun, şol eger dogry suratda eda bolmasa, onda sogap bolmaýar. Gynansa-da mowludhany köşe türkmen il arasynda bar, bäri başy Şol Mowludhanyky okaýaly-da kitapçasy bar. Şo kitabynyň içinde awwal başdan şonda ýalňyşlyk bar. Näme bar? Ýa Muhammet diýerler şonda. Ýa Ahmedu ýa Muhammedu diýip Resulullah sallallahu aleýhi we selleme ýa Resulullah diýmeli, ýa Nebiýallah diýmeli, ýa eýýuhel muddessir diýmeli. Pygamberimiz şol sylag bilen çagyrmaly. Her wagt her zamanda çagyrsa. Emma gynansak-da şudan Mowludhany kitapçasynda Resulullah sallallahu aleýhi we selleme ýa Muhammet diýip aýtýarlar. Otam şu taýdan şu Pygamber Aleyhisselam Ýa Muhammed diýmeklik Mufti Tagy Osmani Hafizahullada öz Fetawaýy Osmaniýesinde şu bir biedebi işi diýipdir. Şu külden aslynda şuň dogry däldigini aýdypdyr. We Mirkatda da Mawlidi Kary rahmetullahi serahaten bäzen ahadislerde Pygamber Aleyhisselam Ýa Muhammed gelipdir. Onda ol ahadislerdeki Pygamber hakynda Ýa Muhammed gelipdir. Ol Ýa Muhammed diýmekligiň haram bolmazyndan öňçä aýdylan gürrüň diýýär. Ýa Muhammed diýip pygamberi çagyrmaklyk haram bolanlygy derekli diýýär. Indi hiç kim haky ýok diýen gürrüň aýdypdyr bilýäňmi? Onam şoňa meňzeş, oň içinde başga-da şoňa meňzeş gynansak-da bar, ýalňyş zatlar bar. Görseň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ruhy hazyr diýip bar ahim turýarlar. Onam bi turýanlygyny bile täzeden bäri inkar edip gelip ýörler. Har eleken kitap du Mizanul Etidal Fi beýanil hakki we dalal Ulakan türkmen il arasynda şu mowludy rawaç bilen tagsyryň öz ýazan kitaby kime gerek bolsa men bereýin Nauzubillah ne tenha Pygamber aleýhissalamyň ruhy belki tamam öwliýalaň ruhy hemme ýerde hazyr nazyr diýip şo kitapda aýdypdyr Mowlud hany jelesede-de bar Hudaý saklasyn şol Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ruh hazyr nazyr bolýar diýýärler şular. Ozam indi elbetde bu gürrüňi biz aýtdyk-da, o kitapdan aýtdyk, bu kitapdan aýtdyk, täzeden bäri bular ýok, biz kabul edemzok falan diýýärler. Halinki inçe meýilläp şeý diýip gezdiler we şu günki günde şony çünki biz Hanefi mezhepden kökdeldigimiz gerekli aýdybilmän gezip ýörler. Hala kitap kime gerek bolsa telegramdan gelsin ýa whatsappdan gelsin. Men metlebim bar ahy, eýni bar ahy türkmençe ýazylypdyr özi alhamdulillah wal minne. Ibereýin. Onsoň şo däne sözüň gysgasy, şuňa meňzeş nagadar ha başy ýalňyşlykly bar, şu türkmen ýaly okylýan Mowlud hany gynansak-da dogry däl, munda sogap ýok musulman doganlar. Ahun näden onsoň dogrusy näjir onuň? Dogrusy boljak bolsa ýaňky aýdanym. Her bir musulman ikiden, üçden, dörtden, bäşden her ýerde pygamberden gürrüň etmeklik. Ondan bärde-de pygamber sallallahu bolan güni diýip, bolan güni diýip şo bir bahanalap bir jelese tutjak bolsaň, ejada, o-da öz şaraýaty bilen. Şu wagt sen ahunçylyk jelesede her erkek gaçsa dogry däl, mowludhanyda bolsa dogry däl, bilýäňmi? Şoňa meňzeş bar hem şu bir jelesi islamyň şaraýaty bar. Şu şaraýat bilen ýyla bir sapar pygamberiň bolan güni diýip bar hem bir mesjitlerde beýle şeýle gürrüň berjek bolsalar, şoňa üýşmeleň çaşmalaňa ejaza bar. Emma ýyla onki aý hiç bir wagtyny bellemänjek pygamber bilen oturyp gürrüň etmeklik, soganany etmeklik, zat etmeklik, munda-da bir irat ýok musulmanlar. Ha, sagja bol onda buna-da. Bolýar, bolýar. Allah ýardam bolsun. Bolýar. Sag dogaşaýyn. Allah kuwwat bersin. Bolýar, bolýar. Allah kabul etsin. Hop. Ýazgylara baraýly. Haw kör eken. Aýdanyňy gördüm, soram bir habarlaşarys inşallah. Bolýamy? Bir musulman doganym bir zat sorapdyr. Sygryň kellesini şahy bilen gabat bir gawdarydyr, sygyr saklanýan ýer, goýun saklanýan ýer, şon ýalak ýerde goýýarlar ki göz degmesin diýip. Dykgat ediň, men awalrak bir tahkygymda şony ýalňyş diýip düşünipdim. Sygryň kellesini şu şahy bilen gabat, gözden-dilden diýip, ekerançylygyň başynda goýmaklyga Reddul Muhtarda gelşine görä, o-da bir hadise daýanypdyr. Hadisiň senedi barha beter güýçlüde-de, däl biziň fykhymyzda geligli fukala, bu şubarmanyň derejeli adamlar aýdypdyrlar, ýeriň başynda, ekerançylygyň başynda şony goýmaklyga ijaza bar. Indi ony başga barahym bir Damdary ýene bir zatda-da goýmaklyga beýle bir zat men ejazam göremok. Şoňa-da Hanefi mezhep boýunça bir zat aklyň tersine gelse, şony öz murydyna has etýärler. Hadysda gelen zat, şoň hakynda biziň fykmyzda gelen zat ekerançylyk, zeraatyň başynda goýmaklyga, şo suratynda şoňa ejaza, galanlaryna men ejaza barlygyny göremok. Salamun aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Şükür ahuna halyň gowy men Puýan. Ha şeýlemi? Ýagşymy halyň? Halyňyz gowmy gurgunmy? Gowmy halyň? Salha dil Salha dil talebe jam jam az ma mi kerd wançe hud daşt ze bigane temenna mi kerd. Jazakumullah. Salam atýarsyňmy? Gurgunmy gurgunçylykmy halyňyz gowy men owal başdan bir teşekkür etjek. Öýem ylym babatda sawat babatda näçe ha ýyl boldy biz Şeýle bir teşne, şeýle bir aç ki, biziň ulamalarymyz gelip dänişe hemme zada ba ruýy bazy guşada bize hem suallarymyza jogap bersin, hem ruýy guşada bilen biziň masallarymyzy hel etsin, hemem biziň dinimiziň arkasynda şemşir bedest Hudaýyň ýolunda jihad etsin diýip däni biz agtaryp beren zatlarymyzy tapmadyk. Şonuň üçin biz tamamy hulasa danyşule, muhassille, basawatla din gurizilerimiz köpeldi we şo babatdan men sizden bisýar bisýar teşekkür etjek. Eýwere gowy eliňiz agyrmasyn. Allah kabul etsin. Allah hem fazly kerem Allah Taaladan jan. Hawa, men bir näçe sany soalym bar, elbetde bulaň özüm özüm e, siziň berjek e, jogaplaryňyza hemmesine e, muwafyk, emma baraý tenwir afkar umumy. Haýyş edýän. We hawa, şulary men aýdaýyn, eger e, size e, neme bolsa, mugaddar bolsa, size şoňa jogap beriň. Aýda, bilsem aýdaýyn. E, Kuranda biz nasuh mensuhumyz barda. Bäzi aýaly gelipdirler, nasuh bolupdyr falan. Aýa ahkamy sanawiýe Ähkamy sanewiýe ki, meselem, sakgal goýmak. Aýa sakgal goýmakda hem beste bir şaraýyty ruz. Aýa biz şunda hem tägir bolýarmy gün bu gün şon insanlaň sen 50 ýyl mundan owal afkarly fark edýärdi. Elan elan ýene aýry berdaşly merdimiň ditgalary fark edipdir. Şo babatdan şuňa aýa meselem hatmen şo sakgal Bihatdesa gapdaldan çykyp, şoňa ýetip, şo sakgal bolmalymy ýa bir mahasyn bolmalymy? Meselem, aran Muhammet Saly Pordel, meselem, oňam sakgaly bar. Bir heý görýän bir şik. Ýa men sakgal goýsam özümem köseräk, sakgalym her ýerden bir däne çykýar, oýam düzük bolanok. O o birim. O men basym aýdaýyn hem wagtyňy almaýyn. Ondan ýene bir sal. Ejazet ber. Ýeke ýeke gidäýdi. Ä boldy tamam. We-de nasyh mensuh diýilýän gürrüň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtyna has. Ýagny bir zat haýsy bir aýa mensuh boljak bolsa, haýsy bir aýa gelip şoňa nasyh boljak bolsa, şu fakat Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtyna has. Ondan bärde benaber şeraýty mugyýeti mekany zamany bir zat nasyh mensuh diýen gürrüň bilkul ýok. Ez jümle we-de şu wagt Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi tarawany üç gün jemaat okypdyr. Üç gün jemaat okaýandan soňram pygamberimiz bir zatdan gorkupdyr. Gorkan zady näme? Ummat bir zady gaýym tutsa, şol Hudaý Tagala farz edýär diýýär. Bu da ummata farz bolamaz diýip pygamberimiz her kim öz okydyny edipdir. Şu suratynda soram şey tertip pygamberden ýörüýär. Soram Siddigiň wagtynda da jemaat okaýan jemaat okaýar, ýeke okaýan ýeke okaýar. Emma soň Hazreti Umar radiyallahu anhu şony bir has jemaat edip düzüpdir. O näme diýip? Çünki indi höküm üýtgejek bolup duranok. Pygamber wagtynda üýtgärdi, indi üýtgemeklik gürrüň ýok. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym bar, bu bir nokta diýmek, noktaýy elmi. Gürrüň şuň üstüne, nasyh-mensuhlyk fakat we fakat pygamber wagtynyň öz wagtyna has, ondan soram haýsy bir hökm eke pygamber wagtynda höküm bolup galypdyr, haýsy bir zat eke halal bolup galypdyr, haram bolup galypdyr, sünnet bolup galypdyr, ta kyýamata çenli şeýle şo. Otam indi wada haman sakgalyň gürrüňi. Sen şu wagt sakgalyň gürrüňini Elmi taýdan çoňňada Kuran gelipdir ynsanlaň hem dünýesini abat etmesi üçin, hem ahyretini abat etmesi üçin, hem jesmiň mala hem salamatyny üçin, hem ruhuň salamatyny üçin. Ozam hem şu wagt şi saba indi hokmy dini ki sakgal goýmaklygyň hokmy Kuranda geligli we hadyslarda geligli mundan başga sen şu wagt şu ýaňky garbileň olar iki biranspet kafirleň sen sakgalyň hakyny eden tahkyklaryny gözleseň hokmy riş bagyşla Taraş, zerer haý taraşydan ryş. Sakgal tyrmykyň näme zereri bar sen agtarsaň, şola bir zatlary aýdypdyrlar, bir zatlary diýipdirler ki şony okaýan adam bar ahym, ýani ýüzde-ýüz teslim bolýar. Şu wagt bäri başy biz Huda bilen bagyşla boly, Hudaý bilen pygamberiň aýtýanyna beter kän etimat etmäni Garbylaň aýtýan kebini biziň aramyzda nagadar haýyrlarda bilansbet etimat bar. Hamana, şu wagt biz zenanlaryň ýüzüni örtmeli diýdik. Näme diýip? Şerigatyň hokmy diýdik, mährem diýdik, namährem diýdik, awadallygy görmeli däl diýdik, ýene bir zat diýdik. Bular gulak asýan adally. Emma wagty iki korona geldi. Korona iki göze-de görnenak. Korona iki Kuranyň etigadyna görä Ve ma hum bizarine bihi min ahadin illa biiznillah. Allah erade etmese hiç bir zerer bermez biziň etigadymyz. Emma şonda şeýle aýtdylar, şeýle diýdiler, şeýle aýtdylar, şeýle tebliğ etdiler, bir maska dursun, iki mask gurdular. Hatda men kümmetde gözüm bilen gördüm, tarap deskeş geýipdir, plastiki, plastiki deskeş. Ondan şo da aýtjak bolýanym, bu zatlaryň meseleniň hakynda şu wagt sakgalyň peýdasy ta kyýamat çenli ynsana bar. Ta kyýamat çenli ynsana bar. Bu däki şu zamanda zerer bolsun, bu zamanda zerer ýok bolsun. Ondan bu talarda bilen nasyh mensuhlyk ýörimeýär. Ýok, men hem şu sual edin ki hem e, bu wagta çenli bu suallara bu rahatlyk bilen, bu gowulyk sen her açan bir suala gowulyk bilen sen medresä gideňde biri riýazy gawy bolýar, biri şimisi gawy bolýar, biri bilmen ulum zistisi gawy bolýar. Näme üçin gawy bolýar? Der sureti ki hemmesi tagriben ruzhay awwali ibtidaýda barabardy. Emma şo zist riýazysy gawy bolan oglan ýa gyzyň çonki muallimi riýazysy hoş ahlakdyr. Onuň zistisi gowy bolan bolsa, şimisi gowy bolan bolsa, şoňa üregine düşüp däni elmini gowy alýada. Meniňem tamam talaşym sal sorasam, şu aramyş bilen, şu gowulyk bilen jogap bererlik ýana. Hop. Indi birde bir däne saly dowum birazajykça içinde birazajykça Tanzam bar. Hawa, yslamyň içinde bir rahy gorizi ahunlara barmy ki garamaýaklara ýok. Meselen, bir zatlar bar, hakimi şer, ahun falan bir zatlar edýär, halka destur berýär, falan ediň, falan ediň, falan ediň, beter kyn zatlar. Der sureti ki yslamyň hemme zatlary asanlyk bilen, ynsanyň salamatlygyna hemme zadyna. Emma özleri o halka diýen zatlaryny Et mille nekonet anke dersi din midad pak az huda bi haber başed diýdi nekonet çon perde der uftad dastan dastan zer başed hop muny hem sal eger jogap berseň. Hawada agamjan ittifagan ahun molla bolsun parh etmeýä Kuranda sünnetde ahunyň gürrüňi ýok ýani alymyň gürrüňi bar. Alymlykdan menzur alymlykdan menzur ahunlyk da däl belki ähli elm bolmaklyk. Osam Kuranda Allah tebarek we taalaň eger Kuranynda we hum ýa'lemun diýen lafzy eger barahym Eger serç edilse, we hum ýa'lemun, waw bilen hum çesbidedir, we hum ýa'lemun. Halyňki şoly bilýärler diýýär. Hum Allah tebarek we taala Kuranynda şol ýehudyň ulamalarynyň syfaty diýipdir şo. Ýehudyň ulamalarynyň syfaty näme? Bilip durup etmesizlik diýýär. Ine kem sen şu wagt alhamda-da gaýryl magdub aleýhim ýa Allah bizi gahry gyran salnan adamlaryň hanyna salma diýip aýtýarsyň. Sahabe tefsiri Kabyly, sahabe tefsiri Mariful Kuran, şu diýä ýehudynyň sypaty diýä. Şoň şola pygambaryň pygambarlygyny bilýädile. Ýüz ýyl öňçäde bar Mekke Medinä göçüp gelipdir, belki Medinä göçüp gelipdirle. Emma soram şu öz jah telebiligi derekli, riýasat telebi derekli şolar pygambary kabul etmedile. Oň sahabe tefsiri Kabyly Mariful Kuran näme diýä? Şu ummatda-da bela nisbet ol bir musulmanlar iki bilip durup etmeýänle şol şu ýehudyň ýoly diýipdir. Osam sen indi ahun diýýäň. Ahun bolmasa molla bolsun. Molla bolmasa-da şu mesele hakynda elmi bolsun. Ylmyň bolup durup, has-da ahun bolup, has-da hüjräň eýesi bolup, sen gelip bilip durup-da halka aýdyp özüň etmeseň, bu dogry ýehudyň ulamalarynyň sypaty. Allah saklasyn ýany bar ahym, bilip durup etmeseň, Pygamber Hudaý sama, bir zatlar barda Kuranda, bir zatlar bar Pygamberimize hitap etdi Hudaý Taala Kuranda. Hanyka Pygamberiň etjek işi dä. O näme diýip? Beder migen diwar beşnebe. Gafa aýdypdyrlar, Bizem diwar etsin diýip. Şu pygambere şu azamaty bilen Allah tebarek we taala we le in ittaba'te ahwahum eý Muhammed Mustafa, eger sen şu ýehudileň, mesihileň haheşatlaryna taby bolsaň, şolaň aýtýanyna taby bolsaň, haçan min ba'di ma ja'ke minel ilm, saňa ylym gelenden soňra bilip duň, awal bilmän edipdirsiň, bilip duň, bilip durup-da sen eý Muhammed Mustafa şolaň haheşatlaryna taby bolasaň, inneke izen leminez zalimin, Gat'an sen eý Muhammed Mustafa aleýhissalatu wesselam sen zalymlardan diýipdir. Otam şu zaden bilip durup alym bolup, ahun bolup, molla bolup bir zady etmezlik bu ýehudyň sypaty, muň jurmy beter güýçlüräk. Sunene Tirmizide-de men hadys okydym, Nebi aleýhissalam aýdypdyr, ertir kyýamat gün Allah tebarek we taala awamdan afu etişi ýalak ahun molla ulamalardan afu etjekkä diýipdir. Şo näme diýip? Ola bilmän etýänle, hop bilmän edipdir-da. Sen şo oglan guşaň-da bilmän bir zat etse, aý bilmäpdir-da diýýäň. Emma bir oglanyňky bilip dur, ol etse ondan gözeş çekmesi gaty gyn bolýar. Ozam şo taýdan haýsy bir ähli ylym, azanly alym bolsun, ahun bolsun, molla bolsun, kary bolsun, bilip durup bir zat etmeklik ýehudyň sypaty. Şu zatlar gaty Hudaý Tagalaň mana gözünden düşmeklige sebäp bolýar Hudaý saklasyn. Pygamber salawatullahi aleýh aýdýar ki, Ba'd az şirk buzurgterin günah sehr ast diýen. Giden. Biziň külli türkmenimizde elan biz oba gidýek, o men özüm ter işim Tähranda, men oba gidýän aý gelip zat edip, aý bizi duwa beripdirler, aý bizi fylan edipdirler, aý fylan porhon bar, fylan porhon bar. Jedidenem ki bazarlary gyzypdyr, her kişi her zat diýse bolýar bu wagtlam. Baý pulýam kän, Oba bir kelläňe bir neme goýup, bir ak köýnegem geýseň, tebsim alsaň, pul deramadam kän-de bu. Hawa, hawa. E, şol şo zatda biz görýek, tä şu güne çenli hiç bir ahun öz mantakasyndaky porhan bolup dän halky aldap beren adamy der sureti ki jengi ba huda şoňa bir däne etap edenok. Şoňa bir däne mugabele edenok. Şoňa bir däne, elbetde ki, zaten suhanrani ýok ki, merdime ýola salmaklyk ýok. Men saly haştad çarda tahkyk etdim. Biziň obamyz, meselen, der haddi hezaru hezaru hurdeý jemgyýeti bardy, saly haştad çarda. Dogry. Hasap etdim, metjidimiziň gapdalynda, bu gapdalynda biri, meselem, telek satýardy, o gapdalynda pylan zat satýar, pylan zat işim ýok, kamil. Hasap etdim, biziň o, pakat biziň obamyz we ýany bir kiçik oba bar, mesrefe mawady muhaddire we sigara berlen pul we meşrubat alkolýe. Dogry. Sisadu penjah million tuman sal haştad çarda ýylda şolaň beren puly bolýdy. Ahun şo metjitde oturyp, Hudaýyň ýolundan, jihadyndan, hiç zadyndan gürrüň etmän, Nol şula näme bolýar, nädip men sakgal goýmaýan? Çonki men sakgal goýsam bulary towjih etmeýän, çon bu awamyň gürrüňini men saňa aýdýan, sen soň jogap berersiň. Nädip sak, çon men sakgal goýsam, Aha, pylany ýanak, oýam dinden çykan adam sakgal goýup merdimi biçap etjek bolýa diýe. Bu bir däne sual, men şony basym aýdaýyn hem aýry nemeleňem, dostlaňam. Wagtyny almaýyn. Hawa. Ýene bir zat, Türkmensährada elan tagryban 5 ýyl bolupdyr, 6 ýyl bolupdyr, şaýdam der haddy deh sal ahyr. Hawa. Ezbeski diniň we erfanyň we mezhebiň we Hudaýyň we pygamberiň müteessifane, müteessifane jaýgasy küllen ýüreklerden çykyp gidipdir. Bir jawan gidip däni bir ärli heleýiň zehnine girip, şonuň magzyny müteşenniç edip, şonuň bilen gürleşip, telefon bilen bir aýda, alty aýda iki çagasy bar, alyp, aýry ýere gidip däl, zindegi edip ber we hiç engar ki ne engar. Onda näme bolýar? Der sal aýanda iki däne bolýar. Du sal aýanda bis ta bolýar. Näme üçin? Çünki eger munuň muşkili bar bolsady, eger Hudaýyň any günasy bolsady, Aý pylalla diýerdi, pylalla diýerdi, pylalla diýerdi we şony diýmeýelle. Şuňa-da eger kyn görmeseňiz jogap berseňiz. Hawa, gynansak-da bar ahym, men käwagtda men-de şohylap bir kep aýtýan-da, tagsyr jamaamyz şuporym bolmaklygynda, hejabymyz elden gitmekliginde, jawan oglanlarymyzyň etiýada, fesada çekilmekliginde, şuporym mefasytlaryň ar bolup türkmen il arasynda halal logma ähmiýet gaçmaklygynda we şuň mesaýyllaryň şuň men Tagsyr kimde men käwagt şohylap tagsyr tagsyrlarda diýýän. Olam meni bar ähli men kabul etýän. Şon men hüjräň adamsy. Men türkmen ilarynda okaýan adam. Men o mantykda okaýan adam. Men dagygan ýadymda men ýol muharremini okaýan wagtym şo wagtda-da konçkawdym elhamdülillah. Şonda men ýene öde fagry ilmini aýtjak bolýan. Hemme hüjrelerde dä. Emma şu umumy suratynda biziň hüjrelerimizde hakimdi şo wagtda-da. Men şu ýol muharremini okaýakam şonda Men Kuranyň manyny okyjak bolardym, manyny düşünjek bolardym. Olam şonda maňa diýerdi, Höýt, höýt, okyma, dälliýersiň diýerdiler. O men ne dällimelka diýerdim men. O Kuran Allata iberipdir, mende oglan 16 ýaşly oglan. Hatda şonda Gandahari diýen bir ahun geldi. Şu şigaň ahunlaryndan Gandahari bir ahun geldi, bu da namaýendedi. Olam şonda şol Ýolma Halyýana gelende Şonda şol ýa Kurany piş etýär, ýa türkmen ahunlara me terjime edip ber, me aýdyp ber, me aýdyp ber. Eger şonuň bir jüret etmese şu zada, şoňa bara üç-dört tane aýaty Kuran terjime etmeklige. Bu Allanyň kelamy, biz başarjak ýa diýip durlar. Men oglan şo wagt. Bilýäňmi? Men oglan. Ýolma salýança da her kim sorajak bolsa, o Şemsetdin Meýhoş bar. Men galyban 199 Şemsetdin Meýhoşdan şuny eşitdim. Şu tada bar, aýtjak bolýan, men ýerde oglan, men bardym şu tada, çyýam. Aýtjak bolýan, şu suratynda gynansak türkmen il arasynda şu ahun, ulamaiki jamaat tälim berýärler ahym. Umumy suratynda ella maşallah fagry ilmi bar. O millete aýtmalydyr, millete düşündirmelidir, millete bir zat etmelidir. Bu zatlar gynansak-da biz ahun mollalara umumy suratynda öwredilmeýär. Osam näme wagty ymam tarap ymam bolýa, men şo ýerde ýolma salýan palança metjit ba, ýolma salýançylar şu juma başlamandan öňçä maňa gelip aýtsynla, ine Kümüşdepede 80 metjit ba diýe, segsenden eýläk. Gelsinle obadaky adamlar şaýatçylyk bersinle, şu biziň segsenden eýläk metjitlerimiziň haýsy birinde namazdan öwretýärle, zähretden öwretýärle, gusuldan öwretýärle, imandan öwretýärle, agyzdan öwretýärle, günäni aýtýarla, sogap aýtýarla, bamy? Eý, hom muşkil bar-a, muşkil biz ahulla gynansak-da, ol bir wezipe ki bize berlipdir, şony wezipe edip awala düşündirmäpdirler. Düşünen ulamalar-da gynansak-da bar-a hem şu suratynda bir kän bir beter ýüze çykyp bar-a hem aýdyp bilenok. Meň o dos oglanym bar, adyny aýdyp durmaýyn. Şol jawanlygynda aýalyna üç talak beripdir, jawanlygynda, gaharyna. Palança ýyl ýaşap gezdi. Soňra men bilen tanyş boldy, men şu talagyň gürrüň beremde, Heý-waý diýdi galady, näme boldy? Men aýal üç talak bolupdyr. Onsoň janyýa otaran dogrady ki işini. Aýalyny goýberdi soňra. Ýöne şoň jany ýanýan zady näme? Men bir jymgadan galamak diýýär. Bir jymgadan galamak. Alla meňe şu gürrüň berilmeli dälmi? Aýdylmaly dälmi? Jawan, şeýle şi, şormaýsaň talak bolýar. Soň gynansak-da, tagsyr biz ahunlarda bar. Ýogsa biziň milletimiz göze düşümli millet, pähimli millet, dertli millet. Ileriki göze men ýalak ahun iki bar ahym. Şu Türkmenistanyň nagadar ahyny kabul etmekliginde gürrüň bar. Eger ulakan tagsyrly gelip-de, şuňa laýypdyr, laýyba meňzeşine gelip-de, millete imandan, agydadan, ýene bir zatdan aýtsa, millet nagadar öser, nagadar ahlak dogrulanar, nagadar edep-ehtiram dogrulanар, bilýäňmi? Eger şolar ortak gelse, nagadar gawy bolar. Ki gynansak-da, sözüň gysgasy biz kabul etýäs, tagsyr biz ahunlarda. Başga hiç zat däl. Beter, beter, beter gowy. Men hem e, aýry mehmanlaryň wagtyny almaýyn. Habere eliňiz agyrmasyn. Binahaýat memnun. Dowmy men başga hem bir şu jebi müteşennic edip berenlerden hem bir metlep aýdaýyn. Haýyş etdim. Az inki. به ما دروغ میگید ناراحت نیستیم از اینکه احمق فرض میکنید خیلی ناراحتیم diýip bir farklan bir zarbul bar. Dogry. Siz öz tarapyňyzdan oturyp däni bu zatlary filan a mufti e, Hafız Ýolma munuň kitaby men kitabyny okadym hemme zadyny okadym maňa diýiberdim. Ene ruder ruder. We bu senet bolar galar. Bize aýry zatlar aldap towjih etjek bolmaň. Biz danyşgahi adam. Biz hem arabi gepläp bilýek, hem iňlisi gepläp bilýek, hem farsi gepläp bilýek, hem türkmenisini bilýek. Hatda Fransada bolsa 5 dile biz gepläp bilýek, size towzih hem berip bilýek. Ýek, do. Bize towjih etjek bolup öz bilmezligiňizi, öz kemçilikleňizi falani falani diýjek bolup bizi hak ýoldan aýyrjak bolsaňyz onyňyzam ýola gitmez. Indi görýäň 300 elan 312 nefer şunu seredip otyr. Inşallah 506 nefer 600 müň nefer bolup dur. Siz bir nefer mesjide getirip bilmediňiz bizi hak ýola akitjek bolup däni bizi Hudaýyň ýolunda günahlarymyzdan aýyrjak bolup zähmet çekmediňiz bir neferimize çeldik. Hele 300 nefer 400 nefer diňläp otyr. Siz haçan bize gel diýdiňiz? Biz gidemizde hatmen 5 metr fasyla bilen şöyle gerdenimizi şöyle 5 derece keç edip bir salam diýip eliňizden öpmelidik. Eliňizden hem köpmeyek indi. Emma bilin biz jaballa, bu jaballa hemmesi basabat. Aldanmaň, bizim aldaçyk bolmaň. Biz inşaallah, inşaallah hakyň ýolunda Hudaý bize nesip etse, şeytandan uzak goýsa inşaallah biz hakyň tarapyndadyr. Hatta hatta jihad, hatta şahadat eçelik. Bunu hem gowy gulagyňyza salyň. Allah kabul Eliň agyrmasyn, Hudaý towfik bersin, hemişe bar boluň, hemişe külli dünýäye gowulyk ýaýradyň. Eliňiz agyrmasyn, teşekkür. Esselamu aleyküm. Allah'dan gaýtsyn. Jazakumullah. Hop, ýazgylara baraýly. Ýüzüň ak bolsun, taňry ýalkasyn, Allah'dan gaýtsyn. Jazakumullah, ýüzüň ak bolsun. Tada musulman doganlarymyz bir sorag sorapdyr. Erkek adamlaň topugy näme üçin görünmeli diýýär. Bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sünneti. Nebi aleyhisselamyň özüni öz ahadislerinde, öz sözlerinde şony tekepburyň alamaty diýipdir. Jurbol geýseň, balak geýseň, kurdy geýseň, asyl şahamana baldyr bolsa, Pygamberimiz asyl şuň ortasynda goýmaly diýipdir. Baldyryň, baldyryň ortasynda. Muny başarmasaň, etegräk diýipdir. Muny başarmasaň, etegräk. Ýagny topuk barahym erkek adamyňky zerur balagyndan, jurbolyndan barahym görnüp durmaly. Jorap geýýäň, jyrmyk geýýäň, oň irady ýok. Oňam bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň öz mübarek sünneti, Osam şo taýdan marahym şol balaňy jurboryň tallamaklykda Pygamber Muhammet näme diýipdir? Tekepburdan diýipdir. Osam Molana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleyh bir däne şu hakynda kitapça ýazýar. Şu kitapçasyny men bir okaýan hadisim bar. Şu sahabalaň şo şu türkmen il arasynda şony aýdanda men tekepburym ýok diýýär-de. Hol sen tekepburyň ýok bolsa, sen ne pygamberyň sünnetine görä bolmaýar. Sen pygamber bir zat etmeli diýipdir. Hany hadis ýazyldy. La yaqbalullahu salata rajulin musbilin izarahu diýipdir. Bir adam eke jurbolun etek tallap goýupdyr, topuny basyp goýupdyr. Pygamberimiň hadysy. Allahdan namazyny kabul etmeýär diýen ýeri bar. Allahdan nazar rahmetini gözlemeýär diýen ýeri bar. Balak jurbola etekçisi baryň suratynda otda diýen ýeri bar. In hem hadys bar. Hozir pygamberiň keblin mukabalynda sen şuňa amal etmeseň, şu aýa now-i tekepbur däl musulman. Pygamber beý diýipdir. Aýdym men tekepburum ýok diýip aýtýar. Bu bir gürrüň musulman dogan. Ozam şu kitapda men okydym. Şol ýa Molana Muhammed Sabaýy Ramazan ýazan kitabynda okydym şony. Şonda bir sahabaň gürrüň getirýär. Sahaba diýýär, men barýardym bir ýerik diýýär. Barýarkam diýýär, o hem yzymdan biri jurbalyň göňe çek, balaňy göňe çek diýip aýtdy diýýär-de. Men şu yzym gözäp gözlemäkäm men tekepbirim ýok diýýär, gözledim diýýär. O hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşrik Pygamber sallallahu maňa bakarkam aýtdy diýýär, men saňa ol gödämi diýip diýýär. Şeýle gözledim diýýär, dogry baldyryň ortasyna müşrik diýýär. Otam şo däli musulman doganlam bi Pygamber Hudaýyň sünneti adyndan al dogry topuň depejiginde goý. Topuňy basyrma. Jan saglygyňa-da gezek galsa beter peýdasy kän musulman doganlar. Çyn jan saglygyňa, ynsanyň we erkek adamlaryň erkekligine, zatlygyna beter peýda etýär. Ondan soňramda bir adam şu wagt göreşjek bolanda aýagyny çermeýär. Ýörtjek bolanda aýagyny çermeýär. Bir çemelenýäň-dä bilýäňmi? Şu adama dykgat etseňiz, çemilje awudan köke diýen zadyň biri şo. Onsoň şo zady hem menden göründi bize näme? Resulullah aleyhisselam sünneti, şony inşallah taala paýbent bolmaklyk gerek. Bol olardan gyndyr, gije görümde zatda imtihan etýän bir musulman dogan. Gije görümde imtihan etýän görüň gözde şo bilen ne gadar serhal bolýaň, ne gadar halyň gawy bolýar, ne gadar barak enerjiň galýar musulman dogan. Şo şeýle bir tohum kökedip gezmeklikde şuparyň kän bereket bar. Assalamu aleykum. Salam. Wa aleykum assalam. Salam Sag Hudaýa şükür elhamdülillah. Tekabeli baba gelip durun tüweleme. Salam Hudaýa şükür elhamdülillah. Hafız gowy halyň gabul bolsun namaza bar. Tamam. Jan Musa jan işiň boldumy? E, Hafız bu soalymyz bardy. Hawa. E, dogrusy men bir aýal kaçdym. E? Allah hidayet etsin seni. Hop. E, munda indi dogrusy e, başlygym da ýok, pulum da az. Hawa. Ondan e, bu aýalymyň e, familiýasyny horasa, ejesini, atasyny horasa men diýdim ki, menä pulum ýok. Hawa. Hop, e, e, hemjir adam ýola mehr ýazdyr, şeýin ýaz, mohem närasyny ýaz, her näde gar ýazmaly bolsa ýazýar. Men Dogry. işläp bereýin. Dogry. E, öz ahullamyzdan soradym Allah, men diýdim, e, şugul pulumam ýok diýdim. Olar diýdi, Dogry. näme? E, wamyňy satmaly bolýaň diýdi. Wam izdiwaç al, ýogsa sat diýerler. Wam izdiwaç, wam izdiwaç alyp bermeli bolaýyň diýdi. O men wam izdiwaç, walla men wam al men diýdim. Wam haram, wam dogruja Hudaý pygamber bilen jeňe durmak diýdim men. Bereşem. Bereşem. E, Hop. Olar diýdi, ey, o diýe men oň e, soradym, ahun sen ki diýdim, ahun bolup diýdim, ýene wamy teşwik edýäň berdim diýdim, o nahyl bolýar diýdim men. Ey diýdi, Musa jan diýdi, bu wagtlar diýdi, kim haram halal diýdi, alma alybermeli bolardy diýdi. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Ony Musa e, jan, gulak as. Men ýolumdan. Mähriýäň osam sen näme etdiň? Ýazyşdyňmy? Mähriýe ýazyşdym hawa. Mähriýe ýazyşandan soňra seni näme isleýärler? Men Mähriýe ýazyşdym ki, hop. Hawa. Emma Mähriýe ýazanymda, Mähriýe ýazanymda, e, aýalymyň dädesi ýokdy, ejesi ýokdy ki. Hop. Ýöne aýalymyň özi bardy, özi hem razy etdi. Mähzere gitdik, Mähriýe ýazdyk. Sen ýagny aýal işi aldyň, ýaň suratynda mähzer etdiň, Mähriýe-de ýazyşdyň. Hawa. Hop, indi senden näme isleýärler? Indi e, ýene pul isleýärler, pul bermeli ýene. Näme Men pul? muş, muşilo ki. Ýa bäri we Şirbaha da, şir Şirbaha beýle bir da şerigatda ýok. Şerigat boýunça, awal-awal men saňa bir zat aýdaýyn. Sen bir ýalňyşypdyrsyň. Haýsy bir ýalňyş bolsun, sen hem ony gyz alyp gaçdym diýýäň-da. Haýsy bir zady ýalňyşaňda, günä edipdirsiň, hata edipdirsiň, şo hatany gelip milletiň ýanyna aýtmaly näden? Näme diýip, şon biz hata edipdiris, Hudaý basyrypdyr, lagal indi köp milletiň aryny basyrmasa-da, nagadan hany basyrypdyr, şu eden hatamyzy, günämizi walahim beýläk-şeýläk inşallah näme etmeli näden? Aýtmaly näden bilýäňmi? Şuňa biz gaýym bolmaly. Günämizi aýtmaly. Ikilenji nöwede sen şu ballymyzy alyp gidipdirsiň, sen gidip mähzer etdirsiň, o tada-da bara mähriye, mähriye näçe ýazyşdyň onsoň? Mähriye 50 million. Kän zat ýazypdyrsyň. O öz araňyzda mähriye näçe otuň? Eger e, elin bolsa ki e, 50 million, ýok, şoly gaçy kiserede 100 million, 90 million, hala her nada ki tarafy mugabil öz diýse. Sen indi şol ýazyşan zadyň aýalyň özi bilen razy bolup sen ýazyşypdyrsyň da. Hawa, hawa. Indi şuň gapdalyndan mundan başga senden şirbaha diýip bir aljak bolýarlar. Owadan mundan başga meni şir baha bermedi. Näde tarafy mugabil diýdi. 100 bolsun, 150 bolsun, halatça 90-80 bolsun. Muny özleri kanun kesýär, indi bermeliler şony. Meni muşirim ýok, bereýin diýen ki. Olar bersin diýsin, sen berseň ber, bermeseň berme, şolara şirbaha diýip, mähriýeden başga bir zat aýal erkek tarapyndan almaklyk külden bu barada hem aslen dogry däl. Olara halal däl o pul. Bu hiç ondan dogry däl. Bolsa bir öz ahullamyz ganym kesipdi, öz ahullamyz baýt bermeli diýe ki, öz ahullamyz gitmeli bolar, ýaşuly gitmeli bolar. Men diýen ki, men ýen e, ne dar mehri ýazma bolsa, muşkil ýok, ýazyň diýen. Ýene elen öz elimde pul ýok, elim boş diýen. Wam aljak diýen, wam ýani meni öldürseňiz, äkit meni edam ediň, men wam almaýyn diýen. Beresin. Sen inşallah Musa Allah Allah saňa uzak bersin, sen şol mähriýäňi ýazyşypdyrsyň, eger razy etjek bolsa has bolmasa mähriýäň üstüne ýene bir zat goş, goşmaly bolsa goş, behiç olara şirbaha bir zat diýip bir ýaly bermek dogry däl, olarda almak halal däl, oşa suratynda bar ahym sen tamam işiň ýola düşýär. Ol wam diýen zadyňa-da ebet ýakynlaşma bol inşallah, bolýamy? Hop ahun aga men ýene bir zadym barda elan men öz ýaşulymyza diýen men öz ahunymyza diýen men diýen gidiň diýen şükür puluma ýok ýene gidiň bir zady düzelşiň diýen hop mähriyem nädar ýazmaly bolsa ýazýan diýen hop şu işläp bermeli bolsa men işläp beren ýok buly diýe baýtyn bir pul eliňe gelmeli bolar diýen men pulum ýok diýip otyryn nirden getireýin şu wagt diýen ola-da howlugyp dur terefe mugabyl Men äwwela men işläp üýşürinçäm dige ola şaýat gany joşup şaýat uruşsa uruşaýmaly gelip meni urup gitseler urup gidäýmeli hiç ondan şek ýok ki ýene indi ahunymyzyň beren dessury näme git wamyňy sat. Ýa Hudaý Allah hedaýat satmak. Allah hedaýat etsin şu ahuny. Allah Taala dogry hidaýat etsin şu ahuny ki sen dogruja harama berip dur. Aslen dogry däl eden işi. Gaty ýalňyş. Oňda töwrenden barama bir öýüň ýykar. Heşde evvel gernehet memar keç. Ta soraýa mire we diwar keç. Baş ýaşaýşyň haram bilen başlama. Şöbhe bilen başlama. Ol ahun aýdar goýar ýörer özi. Sen şa tagwa ygtyýar et. Hudaý Taala ýalbar. Allah Taala saňa ýol açar inşallah. Bolýamy? Bolýar ahun aga. Boldy inşallah. Başga soragyň barmy? Başga soragym ýok Ahun aga walla. Boldy Musajan. Men saňa doga ederin. Men saňa doga ederin. Özüne ýalbar, özüne sygyn, Hudaý sen işini dogrular inşallah. Bolýarmy? Bolýar Ahun aga, bolýar. Bolýar. Selamun aleyküm. Bolýar. Sada musulman dogan bir sorag sorapdyr. Dyrnagy kesmeklik pyçak bilen ýa haýsy bir zat bilen günä diýip. Dikkat ediň öde pyçak bilen näme kesilýär? Peýnirdir, kertopdyr, ýene bir zatdyr, şu zatlar ýaraýar-da. Her bir zat belli bir zadyň. Ony kesmeklik bilen günä ýok adama. Dyrnagy sen hulasa şu turuny haýsy bir alat bilen alsaň alarsyň. Ýöne bir adamzadyň tebigatyň bir söýmeýän zady bolýar-da. Pyçak bilen sen dyrnak alyp oturyň, ertir ony alma iýjek bolsaň, ýene bir aýtjak bolsaň bir arada ýüregi munuň çekmeýän zatlary bolýar. Şodan daş töwerekdäki orfdäki bar zatlar bar. Şo zatlary inşallah raýat edeli. Biri alsa alypdyr-da. Onda bir günäkärçilik ýok musulmanda. Oglanjygy haçan sünnetlemeli diýipdirler. Dykgat ediň wede oglanjyk bar oglan dünýä gelýär haçan sünnetlemeli. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sünnetine mutabyk ýedilenji gün sünnetlemeli. Näçenji gün? Ýedilenji gün. Oglanjyga rehmet diýýän pygamber şeý diýipdir. Ittifagan hewere çalamjak gawy kesilýär, arassa kesilýär we hewere çalamda gawy bolýandyr. Sünnet Resulullah aleyhisselam oglanlar sünnetleme bolsa inşallah şol ýedilenji gün sünnetlemeli inşallah. Tak baraydy. Aňsa golaýmyş. Biz tökünýändir. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm. Hany oglan gawmyň? Elhamdülillah ustad. Elhamdülillah. 4-5 dakika wagtymyz bar, bir sagadyň dolmasyna. Sen haýyş etýän hulasa mufid aýda soragyňy. Usta şi ýaňky tofuň murady geldi-de, tofukdan depe goýmak Hawa. julbaryň. Hawa. Nişma julbarly uzyrrak. Onam şony Hawa. çermemek näjire? Çermemeklik-de söýülmeýär. Asyl şol kesip aýyrmaly. Çermemeklik-de bar ahy, men ordu fatawalarda gördüm, şo-da kän söýlenak. Şo näme sen bir zat bar-da, biz öz häk sepiň belli etmeli-dä, bilýäň sen haýsy sepden. Sepiň belli etmeli-dä, aga sünneti Resulullah şony kesipdirler şo suratynda. Ho bir bolmadyk ýerinde heniz bir täze öwrenje bolsaň, şo suratynda heniz öýe barýançaň bir zat şonda-da dolap okysaň hop ol inşallah taala bolar. Ýöne äwwelin pursat inşallah eýlemäjek kesmeli inşallah. Bolýamy? Ussat hem-de şi Juma baramyzda ahun suhanrani etýär, onam şondan soňra bir elhem üç kulwalla okyň diýýär, öliň ruhuna bagşlajak diýýär. Onam ondan soňra-da üýşüp doga etýärler, şo näjerek bolýar? Eger şo bara ittifagy bolsa, ýagny bir düzgün edip çykarmasalar, käde-käde, käde-käde adamlar hakydym üýşüp Her hepde bolsa munyň bu dogry däl. Şo näme diýip muň bu bir mustahap zat ki biz öllemede bar doga etmeklik. Bolsa muny her gün edip dursalar biz inşallah gel nauzubilla geljekde tam meýite döner soňra. Käde käde etseler hiç bir irat ýok. Emma muny şu form düzgün etseler bername edip goýsalar indikiler bar hon bar wajypmyka diýer farzmyka diýer sonra muny aýyrjak bolsaň ol ham bir tomaşa. Şon öz Hanefi mezhep düzgünçe bar men esarra ala mendubin We ja'alehu azman faqad asaba minhu şeýtan diýipdir. Molel Kary rahmetullahi aleyh Merkazyň başynda getirýär. Haýsy bir adam bir mustahaba gaýym dursa diýýär-de, hetmi şuny etmeli diýip dursa diýýär, şol adam diýýär şeýtanyň barahym etsende dolanan adam diýipdir. Otam şo taýdan bu ki indi barahym bir şu suratynda jawazy bar zatdyr şeýle dälmi? Şu şu hetde goýsala dogry ýogsam muň yzy telekä barýar o form dogry däl. Hop, başa. Towhid diýen towhid diýen ýeke Allany bir bilmekmi ýa emelde-de towhid zat barmy? Towhid iki form bolýar. Bir towhidi bar ahim bir agly, fikri diýen ýaly. Towhid anaske ura ýegane dani. Asly iman etigatda Allah'ın zatyna, syfatyna, şol zaty mukaddese iman getirmeklik. Şu Allah'ın zatyny, syfatyny bir mesal zat. Emma towhidi hakyky ýaneski ora ýegana başy diňe Hudaýa görä bolmaklyk. Şol Kuranda wada Allah Taala fed'ullaha muhlisina lehu'd-din diýipdir-de. Allah Taala sygynyň halys etüzin halyna şo Allah Taala etaaty diýe. Biz hem çynaki biz etigadymyz, ynanjymyz ýeke-täk şol Allah bolşy ýalak, biz amalymyzda-da bar hem diňe Hudaýa görä bolmaklyk. Hudaý Taala şu ikisini Kuranda bile getiripdir, bilýäňmi? Ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî karîb Ujibu da'weted-da'i izâ da'ani, Meni Allah maňa ýalbarsala, men jogap berýän, men bendämiň işini dogrulaýan, felýestejibû li, siz-de maňa jogap beriň, siz-de meň aýdanyma görä boluň diýipdir Hudaý Tagala. O zaman esli towhid bar ahim, etigada amalda bir bolmak gerek inşallah taala. Bolýar jazakumullah ustad. Bolýar bolýar. Bolýar Allah kabul etsin. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Inşallah bolar. Musulman doganlarym, galyben bi iki daýyga-da galygyly bir sagadymyz dolmana. Şi ýaňy ýakynlykda laýymyz gat boldy-da. Baram ýakynda öňünden öz pejimiz-de açyldy. Indi bir mutdada çenlin şi näme etýä, bir sagat bir sagat gat etýä. Indi men bilemok şu gün gat etjekmika etjekkämika. 27-de men başladym. Ýene bir sany sorag jogap bereýin. Eger ehýanan gat bolsa, Allah nesip etse men ýa başladan gelerin, ýa başdan inşallah taala başlarys. Bir musulman doganyň soragy hökmi kaşten riş diýipdir-de. Sakgal ekmeklik. Kä adamlaryň bar sakgaly küleräk bolan, közeräk çykýar. Ol sorasa şoň gürräk bolanyny gowy görýär, bilýäňmi? Eger şol şer'i suratynda başga bir adamyň sakgalyndan bolmasa, başga bir adamyň zadyndan bolmasa, şo suratynda bar ahim o çesip zat bilende bolmasa, dogry şu bedende şo suratynda ekilýän bolsa, şon ýaly bolsa musulman doganlarym, şo zadyň gunjaýşy bar. Ejara berýän ýeriň. Ejara beripdirsiň, puluny ýoýupdyrsyň, iýip ýärsiň. Onda musulman doganym üşür-de ýok, zekat-da ýok. Megelinki özüň sahyby nisap bolsaň, owal zekat berip, owal zekat berip beren bolsaň, bu puluň-da şo puluň üstüne gelse, o-da şu ýyl dolanyň wagtyna bara hem bilelikde gelse, onda musulman dogan ondan zekat bermeli bolar. Ýöne hamana bir dört-bäş gektar ýeriň bar, onda o suratynda ondan zekat bermek gerek däl. Hop. Bir işi ýaňky saniýesini gurman durdy, men gaty edeýin inşallah, ýamaşadan geleýin inşallah. Bilen Esselamu Aleýkum we Rahmetullah.